Ya geç yaşky kardeşler, esenlikler owdy-le. Saglyklaryňyz menen. Biz ýene-de kardeşler bilen Türkmenistanyň meselesiniň üstünde göräýin mana bir adam beý gaplap duran mesele bolýan. Ýöne Türkmenistanyň nemesini nähil diýsem kartasyny açyk görkezýär-de uzakdan seretseň göz ýetme az uzakdan alsam Könüraşdaky Ýyldız hanym, ýani 7-nji gyýdymy, 2-nji ýylda 18-dem ýaşamadyk gyýdymy. Şonuň wakasynyň üstünde bir düşünýänlerimizi, pikirlerimizi ýurtdaşlarymyz bilen paýlaşsak diýip şuny neme bir ýazgy edeliň diýdik. Şeýle bir ýagdaý bar. Hawa Könüraşda Ýyldız hanymyň meselesi ýüze çykdy. Indi munyň arkasynda bu meselenin Ýyldız hanymyň şuna gelen ýagdaý nirelerden gelýär? Ötünesek de. Onsoň näme üçin Ýyldız hanym ýöközi şu taýda ejesiniň Türkiýe Cumhuriyetine işe gaýdanlygy, işçi migrant bolup näme üçin gaýtdy? Näme üçin bir kesek adam gelende bir jogapkärsizce ýagdaýda goýuldy? Näme üçin asudalyk goranmaly ýa-da ene zanallar we çagalar goranmasyna sosial hyzmat ýani çıkyp bilýän ýani türkmen dilini aýdanda çıkýan goranmalar näme üçin şola fin bermediler, gözlegde bolmadylar. Mektep diýerler, okuwçylara bahşiş edýärler. Näme üçin Ýyldız hanym şo demäniň mektebiň zawjyndan klas ýoldaşy bardyr. Müdür bardyr mektebiň. Bulardan hiç biri Ýyldız hanymyň günü bilen ýa ýaşaýyşy bilen hiç biri neme bolmady, halk köpçüligine ýetirilmedi. Owa onsoň şeýle bir ýagdaý bar-da, halkymyzy asudalykdan ýa-da halkymyzyň hukugyny gorap biljek diýen bir giden gurammalar bar ýurdum içinde. O Sowet, o Geňeşliginiň başlygy diýip aýdyldy. Müdür diýerler käýerlerde. Onsoň belli bir bölege sereden polisler bar. Ondan soň adwokatlar bar, adam hukugyny, ombudsman bar nemede? Ähmet şoň familýa dilim bodunja Aşgabatda. Türmelere, o türmäge barp goýdum, bir türmäge barp gördüm diýip ombudsman diňe türmäge aýlanyp dönmeli däl. Adam hukugynyň bir ýerde bozulýan bolsa ýa-da bozulmanyň öňüni alýan bir hereketlerde bulunmaly. Onsoň ýa-ki adwokat diýdik, onsoň ombudsman diýdik, ondan soň tülçüler bar. Ondan daşary çagalaryň işine seredýän nemeler bar, polis bölümi bar. 6-7 sany bir guruluş bolup, bir sany çaga çıkyp bilmändir. Bu näme aňlatýar? Ýa-da çykmazlygy üçin barmy ýa? Pura türkmende durma bu guruluşlar. Niyazovdan alsak, Aldar Köse diýip lakamy bolupdyr. Mene soňky günler eşitdim jany. Niyazov Aldar Köse. Gelende legitim gelmedi, ýani kanun daşy, hukuk daşy hereket bilen geldi, dogrymy? Şondan bäri seredemizde näçe sany Ýyldız hanym ömrü daýa boldy. Näçe sany ýetip gitdi. Näçe sany terror baskı boldy içeride. Terror diýip şeýle bir ýagdaý bar ýurtdaşlar. Diňe 50 ýaragly adama terror diýilen o. Ben beýniň şahsy erkinligini bozýan bolsaň, mertemesini tepkileýän bolsaň, hukukdaş hereketler edýän bolsaň, şoňa da terror eýlem diýilýär, ýani terror baskı bolar. Şoňa da terror diýilýär. Diňe diýärse, diňe könüleşdimi?
Üniversite diňe Yıldız hanymmy? Ýakyzmy şeýle ýagdaýa düşüp göre. Ýa-da ine Yıldız hanym bilen başgalar ýaş jigitlerden ine aralarda 3-4 tane ol urup ölüm düşüğüne getiren ýagdaýlary boldy. Soň öňüne alyş çäreler edilenokmy? Çäre ellerine baýda galyp ýöre köçe çykmagy ýa-da mejburi ýagdaýda paxtaga gitmegi ýagdaýlara herekete getirilipdi, janlandyrylypdy, işçän ýagdaýda saklanypdy. Bunyň bir sebäpleri bolmaly. Nire getirip bilýär? Mundan aňyrda dur diýilmese bu ýagdaýlara nirelere baryp bilýär? Diňe şo taýda Yıldız hanymyň şu ýagdaýynda duranok da muny bir giňiş alaň üstünde seredende nähili ýagdaýda näme üçin boldy bu? Şoňa bir berjek bolaryň şu ýurtdaşlarymyz bilen bilgilerimizi paýlaşalyň. Şaýda duran häzir Oğuzhan kardeşime söz bereyim. Salam kardeşler. Salam Oğudili. Hiç yaşı. Şu Yıldız hanım şu wagt birinji bir ortağa çıkan mesele da bir ekranlarda göründü da şu wagt bir. Amyndan ekranda görünmeýän müňlerçesi bardy. Yani bu yegerleriniň zaýylap syňan gyýlaryny olar näme tanmy dälmi diýen ýa-da olar näme yetkinçek ýaşa gelenmi diýen soraularam çykýardy şu ýerde. Bir de şu bularyň ýurtdaşyna äkidip satan gyýlary bar. Näme üçin diňe orta ýaş nemede ýaşaýan insanlaryň çağalary şular ýa bolýar. Näme üçin ministrleriň çağalary ýa-da näme üçin politişkarlaryň çağalary, näme üçin baý adamlaryň çağalary bular ýaly zor güne düşenok. Diňe bolsa orta sebiyede ýaşaýan insanlar ýa-da bir goragsyz insanlaryň çağalary bular ýaly bolmalymy? Näme bu Türkmenistanda kanun diňe olar üçin bar da halk üçin ýokmy diýen. ýa-da kanuny goraýan insanlar polisi işgärler bolsun ýa içeri işler ministrligi bu zatlary görmezden mi gelýärler? Näme üçin bular ýaly ýagdaýlar Türkmenistanda köpelip barýar? Gitdigiçe de ödem diňe bolýanym şu çağalara bolýar. Näme sebäpden bu çağalaryň beri bilmedik ýa sizin aly bilmedik zadyňyz näme bulardan? Näme üçin bu çağajyklaryň geleceğini ömrüni kül edip ýörler? Kim size ruhsat berdi bu zatlary etmäge? Sizin ýazan kanunyňyzmy ruhsat berýär muny? Bunun üstünde halk baya uyanması gerek. Bir de bunu bir ortağa çıkarmaları gerek. Biz görüntüleri geliyor şu zatları bir ortağa çıkarıp bir televizyonda zaten aydında. O suçlum çekti deyip oğulları korkulup televizyona çıkarıp maskara edip ağladıp dumulda. Näme üçin polis işgärleriniz şular ýagda cinayet işlerini edýär de näme üçin bulary ortağa çıkarıp bir cezasyny bereňiz ok. Görkediňe televizyona çıkarynda ine şular şöýdipdir. Ine şöýden üçin şulara näme jezasy bar bolsa beriň. O maşynyň tydlygyny gatyp sürdü diýip televizyona çıkarıp maskara edip ýöňüz bir giden aw jigitleri. Gözüniň oduny aljak bolýar. Bu zatlar biz gowy bilýärdi ýöne. Ýöne näme üçin şu polis işgärler şularyň eden kanunlaryny, kanun bozan işlerini ortağa çıkarmak. O çağajyklaryň geleceğini kül etdiňiz. Näme günäs bar o çağalar? Kime bergidar o çağalar? Sizlere uly sorak şol. Bugün halk muňa sesini çıkarmasa, ertimindan beteri bolar. Ýeke Yıldız Daşowda bolýan zat däl, bir ýeke Yıldız hanym däl bu. Bular ýaly müňlerçeti. 5 vilayetin 5-sinde de bolupdy bu ýagdaý. Ýöne bir ortağa çıkan bu boldy. Ondan beterleri bardyrmy? Bulan Araplara satan gyýlarmy, türklere getirip satyp giden gyýlarmy Cemal Saparman.
Bularga men tegüt açyljaga. Bular edenettilik var edildi bu. Buna halk bolup dur diýmegimiz gerektir. Biz öz toprağımyza, watanymyza eýe durmasak, bu dönükler bundan beter etjekdirler. Bulan hepsi dönükdir. Bular watanyna, toprağına, geljek nesiline dönüklük etdiler. Bul halk içinde buların nähili jezasy bar bolsa, şular sany milyona ýetýän bolsa, şular ýok edilmelidir. Bul açyk milyondan geçýän bolsa, hiç birine acamajaksınız. Sebäbi bular bugün nesili ýok etdiler. Türkmenistany bular 2 kuruşa satdylar. Cennet ýaly watany dogdaha urdular. Sağ olun. Bolýar, sag ol. Farahat kardeş buyur. Salam. Hurmatly watandaşlar. Geçersi. Gaty dogry sözler aýtdyň, Owzan kardeş. Sag ol. Bu sözler ýyldızygymyz bara gördüme. Urulşuny aglap duran göz ýaşy öz gyýdym adam öýle gyýdym. Gyýdy özüm wasýan ilkelen. Gyýdym şoň arkadaşym näderkem. Şu milli işgalleri, oğran işgalleri, pagon ötürýänler, güýjülenler. Öz gyýdyňyň ýaly görüň şonu. Öz gyýdyň bolsa şoňa näderdiň? Ha? Gyýdyň, ýaşy gyýdol, 18 ýaşy, 17 ýaşy gyýdy. Ýalňyz tek näme durmuş, näme ol ilişki näme bilen o saga. Ne öwrenmeli, bilmeli. O ýaşy hüwesi wa, ardy wa. Şonu eline alýar. Ýeke milisiýeler däl, oňaly beni baştan etadi bizim terör hökümetimiz aldı, ben ýol oýdy. Bunam ýoşuşdan inni bolaýmarda diýip itjek bolýar, diýdirjek bolýar-da, aýty hiç şeýle aýtman diýmen, bu öwreniş gitdirjek bolýar, halka öwrenişdirjek bolýar şu ýagdaý bilen. Ýok, öwreniş bolýar buňa. Bunu hökümet ortaga çykarmalylar. Bu ýyldızygymyz ýeke jöýde däldir we. Ýanyda olýar, bu olýar diňe ýyldyzy gap saklaýanlar, başga da bakýanlar saklaýanlar. Her vilayetlerde, her etraflarda, her şäherlerde bar. Nime bayram aýlynda da bar ýa. Dädori habar geljek. Ne diýip boldy? Habar geljek, gatsanma. Bayram aýlynda da bar, marda da bar, her ýerde, her etrafda bar. Men çağam ýokdur, men etrafda ýokdur diýip oturmaň. Türkdäki şäpe watandaşlar. Oğluňyz gyýda taşak aýtdygymy? Kim 5 ýaşda, kim 10 ýaşda, kim 10 ýaşda, şolaryň hemmesiniň başynda bardyr. Muny ýatdan çykarmalyň. Muny diňe ýyldyzy başyna gelipdir, daşatdan Allah gorsun, ýok, Allah goranok. Allah sana el beripdir, aýak beripdir, kelle beripdir, işlet. Kelle sana güýräň aramasyn diýip bermedi. İlim sana sallak etmek üçin bermedi. Ulun ip berdi. İşlet kelleňi. Kelle işletdiňçe işleýändir. Şu ýatsa ýatar ol, gumbat gidener içine. O zaman bu Türkmenistanyň her ýerine bolup duranlar hak, hukuk dikelmeyen badatlar soňa çykarylmaz dowam etjekdir. Sebäbi hak goraýanlar, hukuk goraýanlar ne? Özleri diýip özleri diýip biz halka garşy diýär. Biz halka garşy. Näme diýäňiz diýär. Bun jigiňe de gider, bun ijiňe gider, eti hili özüňe gider. Bir daha eder bular. Toğunu tok diýmesen, hawara çykarmasan, bular gorkany gündeme çykarmakdan gorkanlar bular. Gündeme çykarmalar bular. Her hereketini gündeme çykarmaly. Siň ol ýaragyňyň iň aýtdy, gene aýtdy. Yaraňyň telefondur. Aç kamerany, al özüni, şoň öňüne kamera açandan soň, şonuň gürleşini öldüredin. Ses ýok duran adam, haş edip başlar sede. Kameran görüp, haş edip başlar. Ya da aýyr kamerany, aýyrma, hakyň bardyr sen. Ene 40-njy maddada aýdýanlar, konstitusiýada 40-njy madda bardyr. Şonu aýdýar, adam açyk bir şekilde açyk pikirlenip, bu açyk pikirini aýdyp bilme hakkı bardyr.
düşünüp bilmediler, fikirlenip bilmediler, aytıp bilmediler özüne içki fikirlerini. Bular Düýpötün Türkmenistanyň garşy terör hökümetliklerini ýene birde suud edýärler zaten. Ene bir killikde boldy. Hasan şol Süleymaniyetde öldürenleri terörler nämes ýigip ýa ana şol ýiňdi. Ana öldürdiňiz da şol Süleymaniyetde öldü gitdindi. Şol ýiňdirdiňiz da şol. Näme şol ministriň ogly. Şol ýerdendi. Şol gadandymy şoň ýerine. Daşurdy gidip ýer aldymy ýa Türkmenistana ýer aldymy? Gadandymy? Özi ýalaklanyp görüşüp, çyn maşyna çykyp görüşdi. Gazanyp ýeňiş adyp bildimi? Bilmedi. Ne üçin öldürýär? Bir näse jogap berýän tek. Bolýa, ol güýç bidirek, gelimi oşo öldürdüň ony. Şoň ýerine orta goýdyň ony. Şoňur gazandy näber zadyny. Gürküdi da şonu. O olmasa bunu sezik koy. Bolýa deň boldy. Deň bolmasaň satır edýär. Çıkarmak deň boldy. Gitmeleken Ýewropa. Süleymanlar giderdi. Ýewropa, Aziýa, dünýä çempionatyna taşardy. Onu ýürek ba, niyet ba, pikiri ba adamyň. Sen gazanlarjak bolýan ogluňyzdy hiç zat ýok. Zat ýok onu. Hiç zat ýok. Bolsa görkezmelekenne. Ba edermen. Görkezdi onu. Görkezdim. Ýeralymka. Ne Türkmenistan ne Ýewropada ýurtdaşynda. Hor halka hıyanatdır vatandaşlar. Bu terör hükman ayrılmalıdır. Lüstrasyon etmelidir. Her adam edin işine cevap verecektir. Bunun men geçti, men bunun bana dil etiren yok. Men bu garımdok yok. Bunun garımdok olsa da erti aşağılardın. Erti yanlarak gelerdin. İden serdik görün. Güçlü oyuncular. Arkanada. Kimin kurtuluşu, kimin kakası, kimin tanrısı. Batak gitti. Seredin öydün adam. Batak gitti. Sen şu olacaktınız. Gidip gelçemşiler geliyenler var. Gidip halka korkutup yaşan geleceğini ülüne alıp giden ötmem. Yıldız cigimden bu derece gelmeni sebebim. İçeri kakası yok. Yemek şey yok. Yurtta adam yok. Yazık kız. Tek onu terbiye vermeli, akıl vermeli. Onun iceti yok yanına. Zora o iceti ona iceti olmalı. Zora olmalı. Boydaş olmalı. Fikirdaş, tardaş olmalı. Şu yaşta kayıttı iceti. Bizim kayıttık. Biz baramızda. Biz baras beyden oğlum kıydım. Bizim yüzümüzü yıkırlar, yüzümüzü. Yüzümüzü yıkırlar bizim sağlamak. Neyem için? Şu vakti yıllar cigimiz var ya, başa düştü. Şu her bir Türkmen sağlamanın başında vardır. Bize ait ne eldirler. Bahadır hemmetinle. Ağrıyandır, urşandır, zevuşyandır. Çoğrusu, Moğollumu, milisiye tarafından. Kimse dileyendir. Şoň üçün. Gece. Ne için şu vakti men yanımda sen yoktun? Kaka. Men yanımda şu vakti yoktun sen. Yumurka çağırdın men. Taşak gittin. Ne için gittin? Diyecektir. Öňüme aýtdym. Ýene de aýdýan şonu. 70 ýaşdan geçen soň, 20 ýaşdan soň, 30 ýaşdan soň oňa jaka gerek gel. Oňa häzir gerek. Şu wagt gerek. Jaka aglaryna bujoklap bir kildiriň ýaşyny tepirjek. Kildiden ýypajak. Sesini oýdurjak. Goýup geçer wagtda diýip bir gurluk berjek, akyl berjek, pikir berjek. O çağrımızda yok ol. Biz şoň üçin diýen, bizi çağalamyzy, bizi ýüzümizde tüýkürjek çağala ýetişdirýär. Oňa da özümiz günäkär. Öz jahilimiz günäkär. Dogrymy aýtyp bilemzok, çynny aýtyp bilemzok, özümiz alýar. Her bir adamda, her bir ädimizde şükür edýär, şükür däl.
Etmeler şükür etsen ne şu hatları öyle. Şükür etsen şu hatları oluyor. Hani şükür etmen görünsün. Hani gürlek görün. Gürlemedik. Doğru dedik. Tamam dedik. Düşündük. Sizin çıkarmalar dediler. Çıkarmadık. Yurttan çıktık. Çağlamadan ayrılık. Zar olduk çağlamada. Ecemede kalkamada. Yurdumada. Hani öyle geplek gürlük vatandaşlar. Gürleyelim. Şunu bir daha de. Şunu ne edecek? Şunu. Tekin fikrini, açık fikrini paylaştın. Sosyal medyada paylaştın. Yanlış paylaştın. Borktan hareketleri, fikirlerini. Şeydik görülüyor hani. Giplemen oturdu, pida olmadı, yan oluyor. Giplek görülüyor. Şunu ne edecek? Çıkalığı özlerin, çıkalığı. Kimçilik kemini orta atalım. Kimçilik orta atsan, çıkalığı da vardır. Orta atıp bilen de. Killeyemden iş edelim. Killeyemedi. Men diyecek görülüyor. Avrupa, Amerika, Fransa. İngilizce Türkiye'ye gidecek görülüyor. Yaşar ölçünne. Özgürleşecek görülüyor. Kulçuluktan çıkacak görülüyor. Kulçuluk bir de ne etti? Şehitti kulçuluk. Bir de her dönem kulçuluktan çıkacak görülüyor vatandaşlar. Bu zaten hemmedi düzgün doğru kanun üstü olmasa, kanunun üstünlüğü olmasa yurt düzülen yerler. Kuruluşlar bana adam geldi geçenine kanun halka karşı işleyenler. Yine kanun çıkarıcı, yerine yetirici, kaaliyet. 3 tane hareket vardır. 3 tane kuruluş vardır yurtta. 3 kuruluş bana adam geldi geçenine kanun halka karşı işler başlayanlar. Nerede Türk vatandaşı şov oluyor. İyi halka karşı işleye. Yani konuşan her şey öz başta kararlı işlemeli. Çok üstünde uğraşıyorum. Neyim şu ni doğru vermeye çalışalım. Neyim şu doğru verelim. Özümüze verelim. Terör hükümete verelim. Çoğralamada, cigilemede verelim. Öğrenelim. Doğru. Neyim şu ni türlü şeyler güç vardır. Şunu diyedin. Hükümet. Cevap tap bilmeye. Kaç gidiyor. Kaç gidiyor. Tuğutnama vardır ama. Anık. Gürlek kurun. Cevap tapmadılar. Sağ olun vatandaşlar. Ol ya, Ferhat kardeş sağ ol. Arslan kardeş buyur. Esenlikler, ildeşler. Sesim gelen mi Merdan Bey? Sağ olun. O geldi. Seredin şu bolan vaka cinayet de halka karşı edilen. Yani şunu başka bir halkın arasında ya başka bir cemiyetin arasında şunun yalı bir suçu bolan bolsa tutuş yurdun niresinde palitse barvası yaşoların binası barvası halk bolup yakartılar. Ama başka yurtlarda bir adam öldü Amerika'da tutuş iyili olup bütün hem meştatlarına el ayağa kaldı. Seyredin bizim gözümüzün önümüzde şunyalı yaş kızlarımızı her gün zayala oturdular da şu cennetkar toparın yallakı itleri. Ama bizim halkımız olsa şu zatlara karşı çıkan yok. Hamala neme polisede tanışım var. Ey mamın yazatlar gelmeyer deyip. Yani şu tanışlarınızın öze de ötürü ildeşler. Nemken ayttım özümüzün tanışlar ede ötürü. Öyümüzün törüne geçirip idirip koyaratan adamlarımız şu işlere de ötürüler. Her birimizden bar şu tanışlar, qarındaş, klastaş, bilmedim yenen neme gör, rejimin şunun yalı haramzada adamları ken. Bu hem özümüzün aramızdan çıkan şulara dur diymemiz gerek. Indi öňler şeyle bir maşgallar vardı da bir sözü ülen yankı sarsıdattılar da tutuş ilçesini ya ilinin. Haliki hareketini açacak der şonun yalı maşgalların. Indi hani şu maşgallarımız nire gitti şolar? Hani siz nirde?
Şonun ýaly maşgallar. O kän uzakda hem deldi, 15-20 ýyl mundan öňem bar şonun ýaly maşgallar. O indi serediň Gurji Mejlisiň agzalary biz näçe gezek milletimize, halkymyza aýtdyk-da şu polisiýa işgärleri öz aralarında ya mehmeler öz aralarında gürrüň eden wagty sen näçe sany gyzlyk aldyň zat diýip bular gülüşýärmişler diýip. Siz şu köp ildeşlerimiz şonda inanmadylar. Ya göz yetirip bilmediler. O kän uzakda hem deldi, 4-5 ýyl mundan öň aýdyldy şu zatlar. Şu ýyldız inimiz hem şo wagty 12-11 ýaşlaryndaky gyzdy. Şunuň hem Enes atasynyň öňünden şu edilen gepleşikler ya şu habarlar çıkandır. Daş etsin ýene bir zat diýip gyra çykyp oturdular. Şunuň ýaly ildeşlerimiziň sany helýän bar ýene kän. Häzir köpüňiziň belkim çagaňyz, gyzyňyz esasen şunuň ýaly 12 ýaşyndadyr ya 10 ýaşyndadyr. Seredip dönýok bular görüp otursaňyzmy? Şunu hem bir ene doğupdyr ya şunu hem bir ata bakypdyr diýip. Şu hem biriniň perzenti diýip seredip oturanoklar eline düşdümi zaýalap oturlar. Bu namartlykdan mı bu bilmedim ecizlikden mi çıkmayımız gerek bizim halk bolup. Şuna dur diýmemiz gerek. Ildeşler esasen hem ýigitleri aýdasy melede. Bir horazam bir horaz. Şu hem mekanny yankı tovuğunu gyskanady-da. Şu yankı horaz. Biz erkek o adam bizer ýigitler. Şu horazı orççasyna örüp göreýin. Şo hem gyskanady gyzar tovuğunu. Gaty gynaldyryjy şu ýagdaýlar bundan näle bolsa hem çykmaýymyz gerek ýigitler. Bular bilen indi enen ýagşy, atan ýagşy diýen sözlere hiç orun ya yol goýmadylar bular. Ne edip almaly bolsa hem bulardan alıp ýurdu gurmamız gerek. Bolmasa biziň nesillerimiz giýje gündüz şunuň ýaly zaýalap oturlar bular. Sağ olun, men jemledim sözümü. Öyle abi. Meleka Hanım. Buyurun. Esenlikler kardeşler. Ben şu Süleyman Neretheňem videolaryny soňuna çenli teredip birem okdum da şu. Indi bu Yıldız Hanımyň videolary näme çykdy? Habarlara da goýuldy, uğradylar bir de bolýan. Men şoňa seretmäne ýöne başyny seredimde eýýän ýüregim derim deşik bolýar. Bir şu zatlar gaty erkenç edilýän ýaş gyz çagar tek mektep okuwçysy. Uludenan bolanlarda şonu etmediler bir misal üçin ýan ýolda şu zady bolaýyny da şular ýaly erkenç ediyet edilmediler. Olar biziň çagalarymyz. Otaň şunu urýan adam ine adamym diýesim gelen okşuňa. Oly diýen it tabar. Şol nämeden nerden alýar cesareti? Biriniň çagasyna öňüne ýetir tutup saklap, onu tejawüze tekliýe ejesiniň iýberýän puluny elinden gaňryp alýan bolsa ol bu cesareti nerden alýar? Kim ol? O Hudaýmy, Peýgambermi kim ol? Prezidentimi ýurdum. Diýmek şu olan arkasynda mahkama işgärleri, polisler olaňa arkasynda ýam kim durýandygy aýtmagam gerekler. Şolardan güýç alýar. Şu tejawüzlere gatnaşýanam şu mahkamalar, polisler. Indi şu ýyldızçygymy şu ýagdaýa düşüpdir. Şol birinden kömek soramak üçin birine ýüz tutmalylar. Eger döwlet diýýän bolsa biziň ýurdumyzda döwlet bar bolsa kimden medet islemeli şol? Kim oňa arka çykmaly? Bizde kanun işlemýän bolsa, konstitusiýa ýok bolsa, döwlet hiç ýok bolsa, döwlet gurulşam gurulmady.
kim bile bolsa 600-700 sanaga adam şo taýda bir terror toporu var. Ondan bu hakyky ýa kärdeşlerimizden bellek geçtiler. Bu birinci ýylla däl. Neçeme ýyllar ady iýdi bilinmeden ýok bolup gitdi. Ne ölüsü var, ne dirisi var. Niýazov döwrüne o Dubaýa satylan gyýytlar, Türkiýe satylan gyýytlar. Hiridem atly diýsiz ýok bolup giden gyýytlaryň eneleri. Ya ine Süleyman Deresdämiz üçin Altımurat we ştangist sportmen ýigitimiz Ajdar we bular biziň diňe bilýänçelerimiz. Biziň bilmeýän näçe bir jenaýatlar işlerini öýdüm. Özürlükle ýaşlarymyzyň üstüne. Ine biz ýurdun eýeti ýaşlar diýäsde. Şolaryň gelejegi üçin işläp ýördiler. 5 ýyldan bäri şolaryň aladasyny etýär. Okuluň iň gowsuny, eýitimiň iň kalitelisini bermeli, şular ýaly etmeli diýip maksatnamalarymyz we çagalarymyz biziň ýaşlanmaz gelejekki ýurdun eýeleri bilimli, alymly bolsun, medeniýetli, hemme taraplaryň ýetişen bolsun diýip bular bolsa biziň ýaşlarymyzyň üstünde etýän işlerini Diýmek ýurt elden gitdi. O terror topor satdy, halkam ýok edip garip ineten ýaşlaryň boljak bolsa şuňary edek büzük boynu bükük şu derejä getirgenli betge. Ni bir eneder şunu 9 ay garnynda götürensiň o çaganyň tancısyny çekensiň, doğum tancısyny çekensiň, giýje ukulaňy ýok edensiň şo çagaň üçin ha o yetiştirdiň innem o da köle düşmedi ýaly olay mektebe gitdi, sadece gelip kim ortada birine emanet edip gaýtýarlar. Bir öwüňi kesip beren ýurtdaşyna çykyp 5 manat çörek pulyň eklenjine olam jahillygymyzyň etdirýäni. Biz şo taýda yakasından tutar ýaly adamlaryň yakasından tutpan iş sen döwlet bolýan bolsaň hani bize pasobiýe diýip talap etmänligimiz üçin. Biz kime goýup gaýtdyk? Asmanymyz asuda, ýurdumyz parahat, hada arkadagymyz bar diýip. Şu arkada ýoguna ýanyp ýöre halk. Tebii resurslarymyzy bir satýa, çagalarymyzy bir satýa, şey diýip ýok etýär, zorlaýar. Taýda alkoldon öldürilenen bir topar biziň ýaşlanmaz. Özürlükle şu ýaşlaryň üstünde işleýärler. Men şoňa janym ýanýardy. Eneler, siz hiç mi bir nebsiňiz agranok? Siz kim üçin gaýtdyňyz? Öz bokurdoňyz üçin gaýdan näçe ýurtdaşyna çykanan bolsaňyz. Men bir hezir edip şu taýda özüm gazanaýyna ýeýin, geýin, keyip çekeýin gelen näçe çagama diýip bir zat uğradaýyn diýip gelendiňiz. Diýmek şo çaga size gerek bolsa onu şular ýerde tes çykarman durmak. Süleýmanda tes çykarmadyňyz. Bir adam çykmady. Halk bolup ayaklanmaly. Şu olýany ezmeli. O derdiňizden baş mahamalar aýtmaly. Siziň derdiňiz diňleçek hiç kim ýok ýurdun içinde. Milli howpsuzlyk diýip asyl howp salýan halka howp salyp oturan şolar. Ya suda var ýa sudam hiç bir zadyňyz çözüp bilenok. Konstitusiýa ýok, konstitusiýon guruluş ýok, döwlet sistemasy ýok. Bir 4-5 san terroryň eline otyr çagalaňyz. Şoňa düşünüň, şu taýda gazanýan 5 manadyňyz ogram diň, şondan geçiň, ýöne çagalaňyzdan geçmeň. Ýurda gaýtmaly çagalaňyzyň üstüne şolary siz goramasaňyz başgasyna gerekkä. Ine olýarlar şey diýip ýenji baýlanyp ýörsäň çagalaryňyzy. Ýok. O şey diýip şolara eýe çykmaly çagalamyza. Bir ýurdu bir ýandan näme ýurt ýamana garly diýip ýamanyň eline berip berde bir 5 manat pulumuza buýsanyp beremeler. Ýa-ni parahat kärdeşim aýdyp geçýär, men öz gyýdym gödeňme geldi diýär.
Her bir şonyarak düşünmeli. Her birimiz. O bizim hökman kardeşimiz olmalı değil. Ya hökman biz onları birbirimizi söyüp o gatnaşykda olmak diýenler. Bizim vatandaşymız, bizim iyileşimiz, biz insanlyk borcumuzy ýerine getirmeli. Şu gün ýyldız gyýdymyza ellegirlen bolsa, ertir hökman beýleklerini başynda batyr. Ýyldyzy ýyldız bolan üçin beýden oklar. Bosarsız bolan üçin etdiler. Enesem atasam yok. Tesini çıkarmajagyndan bilýärler ýurtdaşynda ay gelbenimiz hiç adam edebilecek nimeti yok diye sebäbi halk sessiz galdy. Süleýmanda sessiz galdyk, Altymyrada öldürdüler, sesimiz çıkmadı. Ajdar öldürdüler, sesimiz çıkmadı. Näme biz hakyka malmy? Ene atas et. İýmeli bowazyn çeýnemeli şolaryň. O olýarlaryň eline garpyn biziň çağıramyz. Biz şolar daýalasyn, ursun diýen etmese şeydi itmaskara seslenip doğurduk mu çağıramyzy. Hani türkmenligimiz, hani bizim arnamyzymyz. Erkek göbekli bolsa, ady ene bolsa, hemmesiniň namyt etmeli ýerdir. Namyt etmeden, namyt etýän bolsaňda baryp ýoguna ýanmaly şolaryň. Madem şo terror topary biz bilen şon ýalyp postupać edýär, bir de kanunsuz. Bizim kanundan çıkıp etmeli. Çünkü kanuna uýaýyn diýsen bolsa-da kanun ýok, konstitusiýa ýok. Bowazyn çeýnemeli. Olýan arkasynda durýan näçe mahama itibar bolsa. Olýan men şu taýda goýar. Böyle sağ olun. Gerek. Hayat Hanım buyurun. Otoriter rejimler cemiyeti korku ve zorluk aslında tutýandyrlar. Cemiyet korku ve zorluk esasında gurulanda zorluk cemiyette norma öwrülýändir. Eger bir ýurtda, eger bugün bir ýurtda bizim çağalarymyzda, aýallarymyzda el uzadana bir jaza berme, ejir çekene orayan bir mehanizm yok bolsa o ýerde adalet ýokdur. Bir adalet saglanmayan ýerde, adaletin hiç saglanmayan ýerinde cemiyet özüçe, öz bildigiçe, güýjü ýetdigiçe güç ýeteniňki bolýandyr we güç ýeten öz adaletyny taglamaga çalışýandyr. Ve korku we zorluk esasında olan cemiyetlerde bu gaty elbet netije berýändir. Bugünkü bu gyz bilen bolan ýagdaý bu bir janaýatdyr. Bir gyzy öýüňde zor bilen alyp goýup, o gyzy jinsy zorluga zorlamak we onuň üstünden pul gazanmak bu bir insan sewdasydyr. Ve Türkmenistan oynama insan sewdasyny goldaýan ýurtlaryň hatarına girkizilmedi. Türkmenistanyň içinde konstitusiýon guruluşy ýokdur. Ýoklugy halkara kanunlarym sylaýan däldir. Bu gyzy meselem urup, zorlap, yalaňaçlap köçede aýlamagyň aýlamagy bu bir mertebesini kemsitmekdir ve zorluk kullanmakdır. Bu da halkara hukuklaryň umumy jarnamasynyň 3-nji we 5-nji maddasyna garşydyr. Bugün bu bir çağadyr, 18 ýaşyndan kiçi bolsa bu bir çağadyr we çağanyň hukuklary barada konvensiýaga garşy gelýändir, aýkyry gelýändir. Muňa da Türkmenistan gol çekendir. Biziň bu ýurduň içinde adalet ýok. Bu Türkmenistan ýurduň daşyndaky halkara goýulan hukuga da hiç hili saýgysam ýokdur. Bugün bu ýagdaý bardyr. Meselem köpüýümizmin Hı. Hayat Hanım sesi gitti.
Bahar abla siz ýaňy elinize aldyrypdyňyz bolmasa mümkinçilik bar wagty söz alaýyn. Bolupdyr. Yani, biz şu ilki nime Süleyman Neresani şu urup öldürenlerine buların diýişiniň arasynda et galdy. Çıkış edildi, ýöne az duruldu üstünde. Şoň üçin hem agzym azaldy. Näçem bir Süleyman ýaly oglanlar nämetdi. Biziň bilýänimiz hä Süleyman. Indi bulara diýip geçerken elinden bir zat gelenak. Näme diýilýär? Biri bir erwet iş eder. Birine maslahat verirler. Yok, başka bir yerden yeni bir zat çykynça sen gıýbatyň edilýär, soňra üstü örtülip gidýär. Onu geçýärler. Şon ýaly bir düşünje bolýarlar. Ýöne bu beýle däl. Ine Süleyman Nereseden soň bir neme Yıldız hanım. Köçede yalaňaçlap ýöretmek. Ine kanun boýunça Hayat hanım aýtyp geçdi da. Men ýöne halkyň şoňa gözleýişi barada aýtyp geçjek. Ine daşyňyzda erkek galmady, erkek ýok diýen wagtym maňa köpüsi aýtdy da sen daşyňyzy ýerden ýere urýaň. Men özüm daşyňyzy öňünçe özüň aýtmaly. Daşyňyzda mun ýaly wejeralyk çykyp dur. Men marda erkek ýok diýeýinmi ýa-da lewapda erkek galmady diýeýinmi? Öz daşyňyzy aýtmaly. Ine könürgençli men könürgençde şu ýyzy köçede aýlap ýörler. Hani erkek men erkek ýok şu ýerde diýenim yalanmy boldy? Eger şolar hakykatdan hem erkek bolsa, namysy bolsa, şoňy şeýdip yalaňaçlap maşynyň swedine tutup şu häkimligiň köçesi bilen aýlapdyrlar ony. Biz häli gören videomuz ojagaz. Häkimligiň köçesi bilen ýöretdir. Häkimligiň köçesinde polisiýa merkezi de var. Bir ýany Ispolkom diýilýär, 3-nji häkimlik o da var. Nirde hani patrollar näme diýe? Olar nirede? Men şu ýerde bir iş etsem, men oglum 1-nji mekdebiň suraty çürmäge baranna telefonu eline alır almaz derib arkasından gelip iki polisiýa koltuğundan tutup süýräp maşina mindir, polisiýa äkidip o ýerde sorak edip ejemden geçdik, ejem teröristlere goşuldy diýip ýaz diýip ona ýumru urup şeýitdiler. Näme üçin şo gyzy polisiýa görmedi? Ene 1-nji mekdebiň ýeri polisiýadan daşyrak. Ýöne şo urulup ýören ýerde esasy polisiýalar gezýär. Ýa meydança o ýeri. Bayram bolsun, bayramçylyk bolsa da şo ýerde bayramçylyk edilýär, konsert berilen bolýar, halka aldylar, konsert beren bolsup polisiýa gezýär. Näme üçin şo gyzy köçede aýlapdyrdy, o ýerde ýüzüne def urup duru çağany, hani polisiýalar nerede? 57 sany künti ýygnak gelipdirler polisiýanyň içine. Bu video ýaýrandan soň ýene de bir ýerde telefon eline alýan bolsa polisiýanyň içine ýyglapdyrlar. Polisiýa syganak diýär adamlar, merkeze syganak diýär da daşynda da durarlar bar diýär. Näme üçin videonu kim goýberdi diýip sorýar. Kim goýberende näme? Geldi howadan uçup geldi video. Kim goýberdi? Daşar kim çykardy şo videonu diýip soragy çekemişler de. Sen näme üçin bu gyz beýle horluk çekdi? Hani maşynda şu maşynda swede tutup oturan oglanlar nerede? Siz näme üçin şonu şeýtdiňiz diýip näme üçin soragy çekmeýär? Bu gruppa boýa girýär bulan nemesi. Oglanam bar o ýerde, olýa diýen küntem bar. Ene körürgenjiň içinde neme de barmyşyn? Ene bir erkek bilen bir aýal küntüçilik etjek bolsa bir ýyjylyk berilýän odalarym barmyşyn. O jaýlarym elinden alyp başlapdyrlar. Öň nerede polisiýalar? Neme hepden soňunda oturup bayramçylyk edýär, olara gyýrak edip berýär. Prokuror, sud, polisiýa, şon ýaly pulu var. Polisiýalaram ene valyutçyklaryň arkasynda, altynçylaryň arkasynda, biriniň arkasynda bolsa şo ýerde oturşma gidýär diýär-de o ýerde gyýz ertip berýärler diýip piýan bolandan soň özüni bilen aklar diýip bolup berişleri. Polisiýa näme üçin olary görmeýär? Prokuror bolsa prokuror bolsun, kanuna dogry gelýän beýik gezmek. Kanuna seredip şolary ýygnamaly şolar.
Näme üçin ýaş gyzlar bilen oturýaňyz, siziň nikaly heleýinmi bular diýip soramýarmy? Prokuror bolsa polisiýa prokurordan gorkýar, polisiýalar ulusundan gorkýar, şeýdip göz ýumýarlar. Ne häkimlikdäki Züleyha Kullaýewa nirede? Şo gyz urulyp ýör, aýal gyzlaryň ýagdaýy bilen gyzyklanmaly aýal şo. Bir ýerde aýal gyzlar barada bir yeter yetmezçilik bolsun, näme bolsun şo aýala ýüz tutup barýarlar. Ýöne ol aýal kapydan girenin ýüzüni goparyp alyp otyr. Diňe kalkoz başlyklara jaň edip bir hepde soň goýuny gelmeli. Ýene bir zat gelmeli. O zaman magazinlara jaň edip, satyjylara jaň edip, sen aragyny getir, sen şerabyny getir, sen onu getir, mangal ýapy, 10 sana garson oglan alýa, beýle oturşmada gelýärler. Näme üçin şu gyzlaryň ýagdaýyna sereden akly? Ýekece ýyldız däl. O ýerde küntüýleriň elindäki videony silipdirler, ýöne kompýutere salyp onu ýyzyna çykarypdyrlar. Şonda o ýerdäki ýokary işgärleriň piýam bolup gyzlary howalap, şeýdip tutup zorlap, ondan soňra ýene de kaçyryp howalap, şeýdip zorlap, ýyzyna ha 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 diýip gülüp, şeýdip ýörenlerem bar diýip şu videolaram çykypdyr. Gatty erbet ine könürgünç bir eliň içi ýatjak şäherde şular ýazatlar boldy. Daha şowuz 3 öý bolsa, şoň 2 küntühana. Oson arasy halk galdymy, galmadymy özüňiz düşünin. Nirede bu nemeden aeroportdan gyzlar gelinler geçirmeýärler diýip şey diýsek, neme diýe serdar gaty namyslymyşyn, aýal gyzlaryň namysyny gorýamyşyn, şoň üçin daşary ýurda çykarmaýamyşyn. Daşary ýurda çykanlar Türkiýe çyksa türkler bilen gezýämişin. Türkmenistanyň içindekiler näme etýär? Olaň namysyny gorap bilmeýärmi? Serdar. Bir wagt maska doduk boyamaly däl, saç boyamaly däl diýip neme awtobuslara minen aýallaryň maskasyny çykaryp görýärdiler. Polisiýalar, erkek polisiýalar, osyny hany köýnen galdyr, balaň mamy. Şonsary. Ýa balak geýmek bilen doduňy boyama, saçyňy boyama, oň bilen namysyny mı goralýar? Ne şular ýalyk ýaş gyzlary goramaly. İkinci mektepde uçaska goýşaýaryň mektebiň polisiýasy bar. Şo ýerde ine şu küntühanalarda gezip ýyzyna mektebe gatnap ýören gyzlar bar diýdi. Ana şonuň her gün birini äkidibem keýip etip ýör. Şo ýerde şoň hezini görüp ýörenem polisiýalar bar. Hal 16-17 ýaşyndaky gyzlar nämäni bilýär? Egine bir köýnek alyp berýär, bir 5-6 manat pul berýär, jüýsinde gelsin, oňa da begenýärler. Gyzjagazlar ýöne soňunyň nire gidip barýanyny bilen aklar. Ene beýle. Erkek oglary bolsa spora gatnaşdyň diýip onu öldürüp ýörler. Ene Parahat Bey şu wagt aýdyp geçdi da biz Amerika meňzäliň, daşary ýurt, ösen döwletlere meňzäliň diýip, ösen döwletlere meňzemek beýle-de dursun. Bu Awganystana meňzäp bilemzak. Ene Awganystanly bir oglan neme kazanıptır, yarışta kazanıptır, Azerbaycan, Pakistan, İran'dan kazanıptır. Şonu hemme gutlap, kömek edelim, şunu deyip çıkış edip izleyizine paylaşın videosunu, maddi manevi kömek edelim, şu oğlanı kaldıralım deyip, näde otyr şu halk? Neme Awganystanyň türkmenleri näde otyr? Näme üçin bizim türkmenlerimiz şonu ýaly bolu bilenak? Türkmenistanyň içindäki neme Süleyman neresi Özbek de Özbek bolanda näme? Özbek Türkmenistanyň vatandaşy dälmi? Şonu öldürdüler. Türkmenler bilen agzala bolmaly. Ene Türkmenleri ýürenji görmeli. Öňe Türkmen eşik diýdim Niyaz zorlap, şeýdi bir jet neme agzalalyk döretdi. Özbekler Türkmenlere gözüne alardyp seretmäne başladylar. Şular ýaly agzalalygy edip otyr. Neme kanun diýen zat ýören aklar. Özünün islegi boýunça ýörýärler. Prokuratura diňe nasat diýen bir oglany, adamy ertende prokuror aýdypdyr. Kanunda bam o zat men diňe nasat diýen näme üçin men eltepe goýberýäňiz diýip şey diýende men araq içmeýän, uyuşturucu narkotik diýen zat hiç ellemeýän diýip şey diýse
kanun bizim için bir razmerdiktir. Neme rezindir diktir. Biz İslam tarafımıza çekibiliyoruz. Ne mi diyecek oluyor diktir. Berdeme sığırvak oturmak çık şu yerden lip ne polisiya caneden çık şu yerden lip şu yerden hem tutup şunu Eltepe akiden o yerde de içinde işleyen ayarlara şuna asıl diyen ona asıldırıp son yalvarıp şeydik kalan şu oğlun boluyor kaydıp demmi adamla demmi çıkarmayın boluyor deyip yoksa şu yerde şu o ayağın mertebesine dil yetirdi elini uzattı deyip şu yerde son türme koy verecektiler. 25 yıl alıp gidiyen biliyen değil mi son diyeyim şey diyemişsin. Şu yerdeki Eltepe'dekilerin hemmetinden cemlep son gözünün önünde şu ayağına yıkılacaktın deyiptir. Ayağına yıkılıp yalvarıptır. Şu o adamın özü gurrun verdi. Bolmasa deydi yalvarmak neme mecbur oldum deydi. Yoksa deydi o yerde 25 yıla deydi. Yine zorladı, yakasını yırttı deyip her hili töhmet atıbiliyor. Kanun diyen zat yok. Men deydi Rusya'ya göç gidecek, çağalarıma mal gidecek, Türkmenistan deyip izime daylanacak. Yani men şun ýaly bizar oldum deydi. 4 yıldır deydi meni şöyle Eltepe'çi ýürep ýörler deydi. Näme bahana tapýarlar men onu bilemek deydi. Onu aýdanyň sebäbim iş yok, iş yok mu? Türkmenistan'a deyse, hangi iş tap bir daha onunla deyip şey deyiptir. Türkmenistan aldı mı, iş aldı mı deyip şey diyende, o sen bizim hormatly prezidentimizin nämesine dil yetirdin, şep getirdin deyip, ana şoň üstüne bir topar bahanalar bilen onu türme atjaktı. Ine bu halkın ýagdaýy beýle erkekler beýle gorkak etdi, ayağı ýykylyp oturan etdiler, gyz çağalarymyz köçede çýrelip beren etdi. Arada ýene bir video geldi, öňräk bir ýylda bolandyr o video gelenne. Ine bir stadion mi, bir plaşatkam şoň içinde bir gyza, bir oglan şo ýerde jinsi harakatnaşyga girip otyr. Köçeden hem aňyrsynda da uly ýol maşinler geçip dur, adamlar ses eşitip dur. Hani polisiýa nirede? Men bir sorak verdim bu şo gyzy polisiýa zat diýdim, ýyldyzy görmedilermi diýip sorak verdim. Şonu aýtdy. O gün diýdi polisiýaň eline geçdi diýdi, taňatança polisiýalar bolup iş oçurda goýýarlar onu diýdi. Polisiýa mı onları goruyan diýdi. Anyk göz yetiren bir zenan şeýdi gurrun berdi. Polisiýalar ine şeýle işleýär diýip şey diýdiler. Sağ olun. Öyle ya. Leyla Hanım buyurun. Klinki. Kardeşlemen yana Hayat Hanım'la aytgan näsini izini yetirin. Hayat Hanım bellep geçti bizani yurtumuzda kayda kanun yok. Adam savdası bilen şuğurlanadılar. Doğrudan ham adam savdasında bula bilmem neçenci yerde durady, 3-nji yerde mi? Şunday dep bir yılları bellilevedile Amerika näse prezidenti mi? Şunday degen ne çıkarıvedile bizani prezidentimizi, yani Ptiçka içindeki prezidentini adam savdası näsinde bir 3-nji yerde durady dep aýtypediler. Yadyňyzda bolsa indi sizäni. Doğrudan ham bizäne yurtumuz şundyçy neleden 1-nji, 2-nji, 3-nji yerlerini alady. Yaxşı zatlardan almaydı, lekin şunday küntiçilikden, adam savdasından, ýagyndy kayda kanun ýoklukdan, ogurlyk, garlyklardan 3-nji ýerde, 1-nji ýerden 3-nji ýere aladylar. Baýlykymyzda ana Türkmenistan 4-nji ýerde durady dep öz ağzy bilen özleri aýtdy. Lekin halky gedaý bolup, kul bolup başka yurtlara çağalaryny eklemek üçün, aşynda etdirip işlemek üçün çıkıp gitdiler. Yurtundan geçip oturganlar ba,
Türkmenistan yurtumuzdan halkımız geçip oturttu köpsi. Kaysını karama, eğer Türkiye'de karrı babay bolsadam era baramanda bürgelle ba. Yaxşı indi ulanı boş vereli. Bulanı sebebinden bopturttu şulara. Men indi Süleyman Dursunbayev yaş yigit indi, yigit bolup yetişip yatırgan 13 yaşında. Şu balanı ne degen yaxşı niyetleri bar edi. Ecesi aytıp yığlap durupdu. Ne kakası aytıp yığlap durupdu. Meni balam dedi Amerika'ya barıp Türkmenistan bayrağını götüremen dep tırışar edi dedi. Ana o balanı ne ümitleri bar edi, naumit etti bula. Bula Şapbattin balanı top diye etip depip öldürgenler. Ana ağzından kan getip neçel vaq yattı, kulağı kanab yattı, görsatip koydular yine. Görünüp durgan zat. Lekin şunu ya bir halk bolup, ya bir bu ptiçke içinde prezident bolup bir ağzım soradılar mı? Şunu isini çıkardılar mı? Kim öldürdü bunu dep? Kim bunun diye yağdaya saldı bunu dep? Birisi soradı mı? Hiç kim soramadı. Sorap bilmiydi. Yüzü kara soramaka. Sebebi özleri öldürdü. Özleri şu yağdaya getirdi şu çağanı. Bula mert adamını görse bu namertler. İni şunu diyetip ezediler. İndi bu yaxşı Süleyman balamız indi şundiyin azarlanıp ne etip şundiyin haramzadalanı nesine kaldı bula. Haramzadalanın nesinde ayakını teyinde şunda azar gördü. Öldü sünnettirip yine hiç kim soramadı. İndi Mirdan Muhammedov'umuz yaş yigit bulup akıllı yigitimiz, bilimli yigitimiz, yurtumuzu diklimen, yurtumuzu şundiyin nege bütün dünyaya tanıtamız dep durgan yigitimizi, akıllı, bilimli yigitimizi yine bula aldı. Ne için? Yurtunu bula diklemeslik için yurtunu bayrağını götüredi. O zaman bulanı bilimli adamlar bulanı kolundan aladı bu vazifeni. Şunu düşünüp bula halkını ezip şimdi bilimlilerini yok açıklayatırlar. Güçlülerini yok etediler. Yine görünler. Şu halk şunu yaxşı düşünsün. Mirdan Muhammedov'nu ne için aldılar? Ne günahı var idi? No, ya oğurluğunu gördüler mi? Ya garlıqını gördüler mi? Ya birinin maşkalasını buzdu mu şu bala? Niş etti? Ya gazlarımızı oğurlap sattı mı? Ya bunu altınlarını oğurlap sattı mı? Ya bunu enesine yere verip özüne toya ettirdi mi? Niş etti? Ne için onu odan depege soktular? Sebep ne o? Ne için onu açık sot etmediler? Yaxşı onu günahsı var eken açık sot etçi gerekerdi şu balanı. Men onu da düşüneme. Bulanı göttünü bokku ba, korkusu ba, halktan korkadı, bilimli adamlardan korkadı, sebebi yerimi aladı da korkadı. Indi bu yaş kızımız, yani Yıldız diyen kızımızı aytsak, bunu enesinden yisata ne etip tapı ölmeyin, yemekine çörek tapı ölmeyin. Elbette ben özüm hem şunu bu giyemmen. Yemeke çörek tapı ölmegenmen. Şunun için çağalarımızı her kimem bırakıp yurtumuza bırakıp geldik, yakınlarımıza bırakıp geldik. Onu Yıldız'ını mamasıdan sünnettirip degendir. Yakınlarını tapı ölmeyin öz babasına, atasına koyup degen. Yaş kızını. Ana onu ya öyle degen inşindeyin haram işe ne edecek?
Onun arkasında durgan organ işgarları. Bu organ işgarları hem mezatçılardan çıkadı. Kanı bulada kanun kayda. Kimni koramak üçün ula organ işgarları? Noğa gerek ula? Halkını koramasa, yurtunu koramasa, mundi haramzadalar halkını maşkalasını bızsa, noğa gerek? Yaş kızlarını bızsa, anşın celeplerin arkasında durup, şulanın arkasından yaş kızlarımızı şimdi etip buzu bürsele. Kanı bu polisle ne işini etmeli? Özü kesbi ne o bulanı? Polis degen ne o? Mıhımı degen ne o? Ne için koyulgan? Halka azar vermek için, başka ilsat için emez. Menimçe. Görünüp durgan zat. Halkımız şunu görüp durupam indemi otursa, indi bugününden beter boladı. Bugün yıldızını başına gegen bolsa, erten bir gün bizenikilerini başına gelişi mümkün. Evvelden aytılgan bir zat var. Bir çağağa 7 konuşunu enelik etip biledi de. Şunu konuşuları neredeyken? Konuşuların için şuna enelik etip çıkmıydılar. Görüp tuttular. Enesi şundan küsenip başka yurta şu çağalarımı hiç kimden kemetim ben. Kanını dokatemen, üstünü bütün etemen, bilimli etemen, başka yurta çıkarıp okutaman degen niyetle de gitken şunu enesi. Elbette biz erem şunu deyip çıkkanmız. Indi şunu yigitlerimiz nerede koruyduğun? Taşavuzlu yigitleri, köne örgençli yigitleri. Ar namuslu yigit bulmagan yerde celepçilik köp boladı. Küntüyle köp boladı. Sebebi ar namus yok erkeklerde. Eğer ar namusu bolganda anışı celepni tutar ediler. Onun için uğrasan bunu. Kameraga çırptırınçelli sen tut, ur. Kim dursa dursun onun arkasında. Kim durgan dene? Özü bir küntü bolsa. Yine birovni şappattın kızını buzup otursa, yoldan çıkarıp otursa. Yine şu ar namuslu yigit bolmagan yerde celepxanadan bolaveredi, celep ayarlaram bolaveredi. Yaş kızlaram şunda buzulaveredi. Indi anu Züleyha Kulliyeva. Bu Züleyha Kulliyeva degeniniz hekimlikte oturuptu disle. Köne örgençte. Hekimlikten oturup bu özü yolbaşçı bolup oturuptu şimdi celeplere. Allah'tan korkmayı mı bula? Allah'tan korkup edik Mekke Medine'ye barıp yürgelle. Birinci o çırptayın şimdi celeplerini toplanla. Birini iştanını nesine etekine bakıp yürüyünçelli. Ağzı burnuna boyaldı mı boyalmadı mı makyaj yapıldı mı de bakıp yürüyünçe birinci hanşı celeplerini toplanla. O sana Züleyha Kulliyeva deyeniniz 360 pirde gegen adamla ziyarete gegelle 5-6 mat pul taşak gitedi o nege kutuğa. Misal üçün Marıdan, Çercöy'den, Aşkabat'tan ziyarete gelediler, Krasnovat'tan. Şula beredi 20 manattan, 50 manattan taşap kutuğa ya bolmasamın diyeyim mollanı eldine taşap Kur'an okutadılar. Anşılanı topluydu. Bu haramdan yebürgengen hiç kaçan Hudaydan korkmaydı. Korkusu yok ulanı. Hudanı bilmegen 361'ini bile mi? 361'imiz üstünde şunu etmek bola mı? Allah'tan korkusu yok bulanı. Hundi celeplen sirip taşamalı. Türkmenistan'ın içinden opşum köne örgenç beyakta dursun. Türkmenistan degen yerde koymalmasın diye garlanı. Ay tövbe ettim. Bağışlanla. Ağzım bozulup gitti. Nerim oynap. Sağ bolun söz bergeniniz için. Öyle sağ olun. Parahat kardeş elini kaldırıp düşürüptür. Yok ya. Ben Olacak mı? Sedalayın o. Aha. Öyle. Doğru mu? Teşekkür ederim için.
Men bu vatandaşlara yüzün ötüm bilýärdi. Indi ol ahlaklı idarelara gördüğü içindeki ahlaklı adamlar ahlaklı. Olar hicem düzülmeýär. Olar täzeden ahlak geler, vicdan geler diýip düşünmäliň. Onu özümüz näme etmeli? Biz şunu tawr edip, garaşyp, çatak gelmelimi? Allah taşın. Haçan biz kelemde şedip, ilaýymyzy daýanyp, olaryň öňünden çykmaly. Ya biz öňümüzi, geljegimizi düzeltmeli. Her zaman biz beýdip yurttaşyna gulçulukda biriniň pisini aýryp, biriniň gepini çekip bermelimi? Vatandaşlar. Hemme adam häzir özüňe gün etýänsiňiz, janysyňyz, jany sagdyr. Näçe şu wagt düşünemdik? Haçan yaramaňyzlara yaramyzok, kömek ediň diýär. Näçe beýdiýär? Ne zaman çykjak bu jahillikden? Bu gulçulukdan ne zaman çykmaly biz? Her zaman şeýdip gul bolup bermelimi? Gul bolmak seň keypiňize gidýärmi? Gulleşigide mene biz gullelýär. Gullese talaban. Kızımız talaban diýilýär. Indi gullysen gatyryn diýilýär. Talaban diýilýär. Azyk millileşdirýän talaban. Hakyny tutma talaban. Hemmemiz. Iki birimiz ikimizde. Hasan bundan çykmaly biz. Ýewropa ýaly, ine Türkiýe ýaly öz yerlerimize çykmaly. Her kim öz yeriniň iş yeri yani mülkü maşgatyň içinde ýaşamaly. Öz adyda maşyn öýü bolmaly. Hiç adamız ýok. Gullýar biz gul biz. Abi o bize gul. Hasan öýüňe öýüň. Öýüň ýok öz adyňa. Bu atalan jaýlaň seňki däl. Hiç seňki däl falan jaýlaň. Seňkidir. Ýa-ni buldozer gilençe seňkidir. Buldozer gilençe seňki däldir. Gepini düşünürip bilmeýän gep seni hiç gorano. Kanun sana karşı. Hakyn kum ýok sen gul. Gullu hak hukuk bolmaz. Kulun hakam olmaz, hukukum olmaz. Hasan buldozer gilene bilerdim onu. Komşun gilene rasmalyal. Komşun öyle mi? Sana öyle. Sana öyle. %100 sana ölecek. Bunun için ne etmeli? Biz gürlemeli, dil açmalı. Kimçilikimi ortaya çıkarmalı. Allah'a şükür. Karnımı doktor açtın. Açlığını öldün çocuk. Açlığını sıdaman öldün. Cahit öyle gidecek. Cahit Arlığına gideceksin mi? Git Cahit Arlığına. Maşinalığına git. Gidenler ne etti? Çalın cahini maşini satıp yine para verip para peşin verip cenayet işgalleri, cenayet terör hükümeti para verip yurttaşına çıkacak koyarlar. Yani satılayanlar keyfini satılayanlar ödeyemez. Berde katarlılar cahilleri gittiler Amerik. Ne ödemem var. Bokum. Ana yurttaşına çıkacak. Sebebi kul. Kulun özünün olması yoktur. Kul özünü kulçuktan çıkardın. Öz yerine iyi çıkardın. Ana sonra hem lazım olur. Yani neyme gütücük? Avrupalıdan, ya Amerikalıdan, Fransalıdan, Avustralyalıdan. Olar gullel. Şurtucuk, gullel, sen gull. O sana kelli veriptir. İlayak veriptir, çalışmasan olar. Ulan niye kelledini? Katkı ulan ya. O sonra kelledi, sen kelle. Sonra aydın ile nok. Senin şuna yine doğru ya. Olar sen yine doğru ya. Bir de icemedi hali ne? Doğru ya. Olar dedim. Namaz kani Allah ornetti. Allah ornetti nok. Ülkeler ornetti yani. Avrupa'da kimin ilgilik kalıyor namaz okuyor. Çıralı öyle tap bilmezsin. Çıralı öyle namaz okuyor tap bilmezsin Avrupa'ya çıkıyor. Allah veren orada Müslümanlar gatibay olup gitmeli. Kafirler garip yaşamalı orada. Ana Avrupa denet. Çok derdiler. Avrupa dünyanın gülünü çürüttü. Dünyanın.
ol cenneti, ola cenneti şudur şu hayatta yaşayanlar cenneti. Musulmanlar şu gömülden yaşayacak bu cennette. Şükür et gömülden yaşarsın. Ne mi? Tamlık kurayım adamları. Tamlık mı dedi? Gömülden cennette kim öldür seni? Gömdü önüme kakam öldü. Geçenler. Gömdü kayıttı kavgulanları. Kim cennette yaşayan, doğukta yaşayan kim bilir yani? Bana görün. Eceğini kalkın mazarlığına. Cennette yaşayan ki ya, mazarlıkta yaşayan ki. Niye yaşayan? Doğukta mı karşılar? Ana, bizim ülüyelemede var ya ana. Ülüyelemede var. Ülüyün cahiliyatın gelin ok. Ülüyün cahiliyatın gelin ok. Hakiki gözümünü seyretsen. Avrupa'nın, Türkiye'nin mazarlıklarına varıp gör. Diriken yaşadın geliyor içine. Diriken içinde yaşadın geliyor. Bağlık, tokoyluk, güllük, güzoranlık. Her yer omorlu. Bidenki de o. Sohbette yüzerlik çıkıyor yüzerlik. Ya da ne mi? Ülünü ulan. Otomadı ne mi? Yok abi. Yok be. Sonku sağ annenen olur büyüyorlar ha. Çocuk ya. Ülüyordan. Çoğun çıkar, çoğun. Sonku Hmm. canavarda yuva yerindene çoğunu uyarır da Türk Müslüman, Türkmenler. Çoğun çıkar. Türkmen kötü. Ana. Diriken arasın gelen Türkmen ülüyatına. Avrupa kıda ülüken diriken yaşadın geliyor. Şöyle yaşarlar. Bir de şey kazanacak olmalı. Bir doğru mu bilsek, açık fikirlenip bilsek, hem fikirlenmeyi ortaya koyup, onu aşağıya, bunu aşağıya deyip aydıp bilsek, bizim her verimizde, birini, ya merdaneye bakarhanımda değil, hemmemizde villa, fabrika, Mercedes maşineriye kapımızda. Anlatı 5 yıllar. Mert durup, doğru aydıp kazanıp bilsek, doğru kazanıp bilsek de yani hükmen kazanmalı. O bahtlar var ha, bolamasa bolmalı, mümkün yok, mümkünçülük yok. Dine mümkün, dine almalı, bolaymalı. Hiçin villada, Mercedes'te, fabrikada yaşatan gelen yok mu? Arzu eden yok mu şu an? Arzu eden yok mu? Arzu eden en olmanı. Kazanacak kolonun, yetecek kolonun. Şurada, şu yördeki Türkiye'de, Avrupa adamlarım, bilinen adamlar. Bilinen meclisine kalkandan bir 20 milyatı var. Garanları, dine alım bilen. Hani görüşülün vatandaşlar. Her kim şu yıldızcı geminden boynu düşen hareketi görsün, başa düşen işi, hem evden çağıramada şovadır, bizi bilyenlerler, bizi ağırlayandırlar. Bizi ağırlayandırlar. Bu diye ağırlayandırlar. Ne düğünün şol video çıkmaka, yıldızcı geminden ceteli uğraşanlar, onu diyece dik uğraşadı. Bu ne mi diye kendini? Senin çağırınıdır şunu alır. Yattan çıkarmam. Her birinin. De bizim başıma dik pulu olacağız. Yok. Mehmet yani. Bir çağıramadan yüzümüzü yıkacak çağlara yetiştiriyor. Vatandaşlar. Baramızda yüzümüzü yıkıyorlar. İnanmasa baranızda görürsünüz. Şu düşünü gitti. Yurt düzülmese şeyle oluyor. Bizim köşede kalıyor. Yüzümüzü yıkıyorlar. Köşede kalıyor. Pensiyon yok. İşleyen bilim 60 yaştan sonra. Hemen bazarlarda dilekçilik ediyorlar. Hemen. İki birinden. Birinin oğlu tutulup durmaya dersen, birinin gereğini çekip kaharını heydin öldürürsün, araç böldün öldürürsün, hilin vurursun, hemen türmeden çıkarın ya, köşede dilekçilik edersiniz. Yine açık hakikattir bu.
Bizim geleceğimiz şudur. Vatandaşlar. O düşünmesek, fikirlenmesek, kilerini şeyde hareket etmesek başımıza gelecekler şudur. Sağ olun vatandaşlar. Dinleyen için. Böyle sağ ol. Sağ ol. Hayat Hanım buyurun. Biz bu ýagdaýlara bir garadykça beýle hadisalar gatykän bolar. Bugün sesiňi çykarman oturmak, park garamak bu zatlara jinayetdir mundan soň. Sebäbi sesiňizi çykarman park garayan bolsaňyz sizem bu işleri makullaýaňyz demekdir. Bugün eger çağalanmady gorajak bolsak, biziň çağalanmadan goramasy şeýle ýagdaýlary ýüze çykarmak, media çykarmagyň içinden geçmelidir. Başga tür çağalanmaz goramaň ýoly ýok. Diňeje şular ýoly ýüze çykarýan, media çykarýan, şundan gorkýandyr bular. Bolmasa şu gyzyň başyna gelen her birimiziň çagamyzyň başyna gelipdiler. Ene şu videoda göränsiňiz, şu çaganyň çyglykları bardyr. Çyglyklar bu çaganyň eýam haýkyryşdyrmynyň gyýkylygy. Bu bir çäresizligiň sesi. Bu haýkyryş näme diýär bu çaganyň gyýkylygynyň bagyrmasynyň aşagynda näme ýatyr bilýäňizmi? Bu çaganyň bagyrmasynyň aşagynda şu zatlar ýatandyr. Men artyk bu sistemada ýaşamak istemeýän diýär. Ejeler, dädeler, daýylar, agalar, ekeler, apalar, ükeler men beýdip ýaşamak islemeýän diýär. Men dağalan bir maşgalaň içinde ýaşamak islemeýän diýär. Men bir bütün maşgalada ejem kellämi sypalasyn, dädem arkama tutsun, söýgü bilen östürgen bir maşgalada ýaşajak diýär. Bu gyzyň gyýkylyklarynyň aşagynda näme bar bilýäňizmi? Men artyk rahat bir ýurdun içinde gorkmany, rahat ýeresim gelýär diýär. Her öten ahlaksyz meniň bedenimi kirli elleri bilen ellemesini islemeýän diýär. Hiçmi bir wagtlar men diýip duran türkmeniň arasynda hiçmi meni gorajak adam türkmen galmadymy diýär. Bu çaganyň gyýkylyklarynyň aşagynda bu bar. Ve näçe tanak çagaýana bagyrmaly ki biz oýanaly. Köpiňiz bu videonu soňra çelli görüp bilen dälsiňiz. Näme üçin? Näme üçin bilýäňizmi? Sebäbi bu çagadan çykýan ses bar-a. Bu çagadan çykýan ses siziň içiňizi, ýüregiňizi, bagyryňyzy ýaryp ajy berýändir size. Ene şol ajyda hakykatdyr bilýäňizmi? Şol ajy bilen, şol hakykat bilen ýüzleşmeli biz bugün. Ve sizden haýyş. Şu soňra çelli görüp bilmedim diýäňiz de köpiňiz. Şunu özüňizi mejbur edin däni zorlap şunu soňra çelli şu çaganyň çyýlyklaryny soňra çelli diňleň. Hatta tekrar diňleň ki o içiňizi, bagyryňyzy ýarsyn. Belki o gömüli ýatan içiňizdäki araňyz, namatyňyz, wyjdanyňyz oýanar. Sağ olun. Böyle sağ olun. Meleka Hanım buyurun. Hayat Hanım gaty gowy ýüzlenme ýapdyň. Belki bir en atalaram özleriniň wezipesini, borçuny çagasynyň öňündäki, watanyň öňündäki borçlaryny ýadyna salarlar. Şu sözleri eşitip. Men şunu diýesim geldi. Bu ýyldızlaryň soňu gelmelidir, iýleşler. Biz çagaramady bir kirli pislikleň eline berip özümüz şo çagalar bagrymyza basyp gatrak owşamana dözmedik çagajyklanmady. Kimleriň aşagyna sokmasyna şonu dözýäňizmi? Şu ýyldyzyň Süleymançyň ähli öldürilen, ýok edilen terror topları tarapyndan şu çagajyklanmadan
Bir ne soňky ýagdaýynam göz öňüne getirip görüň. Travmirowanyň şu ýylda. Bu ýylda ýardymçy neçeme her mektepden ýaşasy çykýar. Mektep ýaşynda kentek şonu bagyryna basyp bilmedikçe çagaçyklaryň öldürilip, doğrulanyp, özlerini atyp, näçe tansy özüni atanlar bar. Şu çaga yumruk ýaly namys etýän orada. Näme korumasy ýagdaýda bolan üçin şu çagaň elinden gelse özüni gorap bilerdi bir ýaly bir ul adam bolsa. Ýöne şol ejiz çaga edilen zulüm şo çaga şoňa namys edip özüni atýan bolsa ona biz öleýmeli ýa-da biz ölüpdir. Türkmen ölüpdir. Taparaga aýtýar külüňizden dogmaly. Biz ölüpdir. Külümizden üfläp ýere sogurupdyrlar. O azyjyk namasyňyz bar bolsa bir şulara gaýtagyr berip bilersiňiz-de. Süleymançykda emsim oturdyňyz, ýeke-daşyňyz gönülgençler. Bu ýurdun her ýerinde bolup berýär. Aşgabatyň özünde de bar, Marlda da, Çerçöwde de, hemme ýerde bar. Ýöne şonu gündeme getirmejek bolýarlar, halk arasynda pışşy dişip aşmyş ýalyk. Ana planyň gyýdy şeýle bolaýypdyr. Şol goňşuňda ýangyn bolan bolsa, şoň uçguny saňa da sıçraýandyr. Şolar boljak bolsa, siz entek asuda asmanyňyza seredip ýöreberin. Size şolardan çekinmek mi wajyp ýa-da çagalaňyzmy? Şu ýyldız gyýdymyzyň ýerine öz çagalaňyzy goýup görüň. Ene men diýenler, ýa men ata, ýa men agaty, dogany diýenler. Han bir wagtky türkmen, ar namysly türkmen. Goňşusynyň gyýdyny bile gorap gezýän türkmen nirde? Ölüpdir, biz ölüpdir. Hemme zady normal ýaly kabul edip beremezler, malam bolsaň, malla da şonu ýaly edilýänler ho. Şu ýurtda indi döwlet ýok. Şu ýyldyň tarapyny tutjak, arkasynda durjak bir gorama barmy ýurtda? Ýok, kim aýtmaly zadyny? Halk. Halkdan başga şoňa adalatly çözüm berjek ýok. Şoň adalatly çözümem renjetmeli, öldürmeli, şolary ýok etmeli. Bir ýerde mahkama bolsa, polis bolsa. Türkmeniň nemesi öňden hem şon ýalydyr. Ar namasyny şeýle çözýänler. O birine arz edip kadyýete baryp şunu çözüp ber diýenlerdir. Arda kendi türkmençiligiňiz galan bolsa, nany ýeňizde utanmaýan bolsaňyz, gije arkaýyn ýatyp bilen bolsaňyz, onda siz erkegem däl, insanam däl. Siz hem şolardan biri bolýaňyz. Halkyň indi diňe dadyna ýetişjek, şu milli halat etiş guramasy. Özüňiz özüňiz goraň, bil indi tanar çabak dolar, bize owrular, ýaşullara bize jelepler, aýyny nämeler diýip atybilen jabatyňyzy atdyňyz. Kim eken jelep? Kim eken owry? Emme suutnamalary bilen açyp görkezdiler size 5 ýyldan beri. Körgözüňizi. Boldy ýurtdaşynda eýgip ýöreň, azçyk ýurduňa dolanmaly. Şo Türkmenistan sen öýüň, her birimiziň öýümüz şol. Biziň maşgalamyz, çagalamyz şol taýda ýaşaýar. Barp saňa topragy gora diýen adam ýok. Şo ýurt watanyň sen. Şo watanda sen çagalan ýaşaýan bolsa ine hali. Ine ýurtdaşyna çyksak. Ana ýyldız ýalyk, ana Süleyman ýalyk. Her birimiziň çagamyz şeýdip gitdinmi? Näme gerek şu taýda alan dolduruň sen? Ine gazandyňam da. Neçesi bir pul şu taýda çagaň şon ýaly ruh tarapdan öldürilen çagaň ýüzüne seren şu gazanyň puluny iyi biljekmi sen? Yeter o ağza kene bir nemäňiz galan bolsa, ýürek diýen zat bar bolsa, bir azajyk duýgularyňyzyň üstüni musor, ot çöp bilen doldurmadyk bolsaňyz, bir azajyk derinlere seredin därim çykaryň şo duýgularyňyzy ýüze.
ayağa kalın. Yençin hoşolur, ölürün neme de otursunuz. Bizim çağıramız zorla oturka şolun damağı çalınmalı adamlar. Orada yaşamalar, mahamalarım, polislerim. Yaşamanı hak eden ok. Öyle hemen aytıp bolun. Öyle sağ olun. Melek. Kahraman buyurun. Şu halk ilki nemesini tepkisini diye de Türklerde. İlki Qaytawly şu Niyazov daşuza gelip televizyonda daşuzlar jelep diyen vaktında şu vaktında halk ayaklanmalıdır. Sen başımızda oturup bir ata çağatına sen jelep deyip biler misin? Sen bütün atamız deyip dururlar. Deyip sonuna bermeldi ki nemen Qaytawly şu vakti almalı oladym. Ondan soň bu halky şeýle öwrenişdirdi. Arkaýy ýüzüňe näme diýse diýbermeli, binamys ýerine goýdy. Soňra bu Berdimuhamedowler geldi, atasy geldi, yegeller şah boldy. Nemede Awazada, Gastinsada işleyen bir gyz tanamandyr şoň yegendigini. Bilmeyen nämesinden bahana nemesini tapdy, ýalňyşyny tapdy, Qaytawly beripdir. Şo gyzy köçede diýdi. Polisiýalar aňyrsyn aýlanyp durupdyr, iki tarapda polisiýa dur. Şo yegerler geldi diýip, şoňa ne garawulçylyk edýärler. Şo gyzy saçynyň şeýle ýeňsesinden tutup gitdi diýe de ýeňseleýin diýe de aýagy ýere degen ýeri degmedik ýer diýe süýreniýe diýe şeýtdirip diýe ta köçäň başyny çel süýrediler. Bir polisiýa gelip näme tutuşyň diýmedi diýe. Ine bu ýerde olaryň diýişiniň arasynda et galdy. Balkondan bir gyz islemendir şola bilen oturmagy, bile bolmagy islemendir. Balkondan sallap aýagyna çilim basan wagtynda piwo döküp üstüne piwo döküp oynan wagtlaryna ine munda halkdan hiç Qaytawly bolmady, diýişiniň arasynda et galdy. Indem bu Süleyman Neresani öldürdü, näçe Süleymanlary öldürdü belli däl. Millet paratçılık bar bir yerde, vilayet arasında ayrımçılık bar bir yerde. Ondan sonra yine könürüm işte Yıldız Hanım'ın yine bu beceralığı hiç biz var bulara baş kaldırmasak halk olup var bu yurdu tavşırtmalı. Bize prezident gerek değil. Berdimuhamedowler gerek değil. Şu yerde oturan ors pagonların hiç gerek değil. Eginde pagon koyup ya da boynuna galstuk takan vazifedeki adamların hemmesi ayrılmalı, halk ayaklanmalı. Eğer şu çıkışımızı dinleyen halk ar namusu olsa bunları dinle. Başından bizi depelap gelip inden bu hale geldik. Biz näme için hiç birbirimize destek bolup bilemiz. Näme için bizim bir çempion oğlanımız Arz Nemetçek wagtynda ýokary galjak wagtynda näme için biz elinden tutup bilemiz. Näme için Süleyman Neresani şo ýerden çekip süýreklep äkiden wagtlaryny näme için nirä gitip barýan diýip trener elinden tutmady. Trener şo ýere Aşgabatda ýarşa giden bolsa könürgünçe gelip öýüne barýança şoň gözegçiliginde bolmaly. Seretmeli. Näme için nirä alyp barýan diýmediler. Näme için garşy çykmadylar. Bir topar daşguzlar bardyr aýanda. Başga vilayetlerden bardyr, ýarşa gelenler bardyr. Sen biziň aramyzda bir ýarşa gatnaşan bolan nirä alyp barýan diýip näme için aýtmadylar. Ondan soň ýene bir näme için Süleymanyň daşguzy bilen Aşgabat aralykdaky ýoly bilýäňiz, videoda görüp otyrýňyz, tanış hemmämize mene öňýüräp gördüm o ýoldan. Maşyn taksida gaýdanda asfaltdan ýörep bolmaýa, ýerdäki çägel ýerlerden gidýärdi. Ana şu şalkyldadyp oýly belentli ýol bilen taksida Süleyman Neresani ne acı çekip gelendir. Onu gören, videonu gören adamlar, halk, haýsy Türkmenistanyň haýsy kunjeginde bolsa bolasyn, adamyň içi ezer, içiň ajar, ýüregiň paramparça bolar. Gözüňe getek görersiň, özüň ýatyp gör şo ýerde. Näýli bolar? Sen saglykly wagtyň
gelinde neme iç hoşun ağzından çıkacak oluyor da yine şu zatları göz önüne gelmeli, yok bu zatlar bolacak değil eken deyip ayağa kalmalı. Erkeklerimiz bir daha da bir çempiyon olacak, yarışa katnasda bunları öldürülse, ayal kızlarımız köçede yalanaç aylansa, zorlansa, tokoylara akıdıp oturuşma edip, onu kovalap, tutan yerinde tecavüz edip, izinden yine kaçırıp kovalap, keyif edip, näme içiyorlar, näme çekiyorlar o belli değil. Yani şeyle keyif edip bara şey gören näme devlet işgäri men weziperde oturuyan men diyen adamları bizi ne dereceye getirdi? Yine bunların hemmesi ayrılmalı. Lüstrasiyadan geçmelidir, tribunala çekilmelidir, yeterli derece neme cezasını almalıdır. Halk olup toplanıp yurdumuza iyi çıkmalı. Dini aydıp geçmeli değil, halkam dinlep geçmeli değil, yurdumuza iyi çıkacak olmalı. Bir de diyeler dine oturup gıyvat ediyoruz deyip, gıyvat edemezek. Biz halk uyanın, gelin, bize koşulun, vatanımıza iyi çıkalı. Siz ezilmesin, vatansız kalmasın. Bizim ezilmeli, vatansız kalmalı. Ehli çağlar bizim çağlarımız. Şoların geleceği için taze Türkmenistan'ı kuruldu deyip biz şu izine çıkış ediyoruz. Halk ağır namusu bolsa uyanması gerek. Sağ olun. Olaya sağ olun. Muhammed kardeş, buyurun. Sağ olun Merdan kardeş. Gecir'e hoş olduk. Yani kardeşlerimizden Mikrofonları. Aha. ben sesim geliyor mu ka? Hava şimdi geliyor. Hava. Ben ötünç soruyan Gecir'e hoş oldum kardeşlerimize. Yani bir yerde şol esas mesele şol nemani yankı ağrıyla anjini ya da eziyet çekken bir neme var da ildeşlerimiz var. Şoların duyu düşüncesini anlap bilmeyen ya şunu görüp bilmeyen bir nemeler var da biz geçen gepleşik ettik. Şu taýda da men köprä azak geçtim da şu broýjukly jandarlar var da beýninde bizim aslında insanlykda şol bir beýinde diýe milliardarja milyonlarja diýe öýjük var diýe de şondan tapawutlukda häzir şu Türkmenistanyň içinde şu rejime hyzmat edip beren broýjukly jandarlar var. Milliardlar, milyonlardan tapawutlukda. Yani bu adamları adamlarım emetmenler mümkünce adamlarım hasap etmeliler. Ne için? Bunlar düşünce yok. Günlük şu günlük nemeler neme olsa günlük ihtiyaçlar değil mi neme mi? Şu derece bir pes derecede emet bölünür var da şu derece pes derece bir günlük yani şu günüm goveşsin kalan zatlarla hiç nemem yok, işim yok deyip duran bir nemeler var. Bulun en gıyınandırıcı yerem bolya bular öz günlüğü yaşadın isleyişi ali broýjukly bolup yaşadın müňeýjükli bolup yaşadın ýöne şular ýaly broýjukly jandarlara, haýwanlara wezipe berýärler da. Yani elbette bilip edýändirler. O tarapynda hiç neme yok. Garşylyk yok ýa-da neme yok. Şolary iýmini şolary ýaly nemeler haýwanlar tapyp şolary wezipe berýänler bar da. Mesela şu taýda asyl mesele. Yani pikir etmesinler şu broýjukly bolsun, müňeýjükli bolsun diýip şu zatlaryň jogabyny berjekdirler. Biz sosial mediada gurrun ne diýär bir Süleyman oglumyň jenaýatyna nem bolanlary, täwap bolanlary ýa şo nemesine ölümüne ýol açanlaryň hemmesem bizim nememizde durda.
bellegimizde dur. Halmıra dağın başlangıcı bilen biz ýöri açtık. Süleymanyň depter dip. Şoň üçin şu ýyldız beýdimizin hem ady durur. Onu pikir etmezler. Bugün agak geçtik biz. Ertiriyattan çıkarar dip ýany. Şo döwür şol wakanyň bolup geçen döwri kim haýty wezipede bolsa bolsun, haýty wezipede bolsa bolsun, prokuror wamy, mehemeti wamy, polisiýasy wamy, şolaram hukmany torotda bir nemede durýandyrlar bellikde. Biz agak geçýärdi wagty gelende şolar bir-birini takar diýip. Şoň ýaly bir pes derejedäki nemeler bar da, bir öýjükli jandarlara biz ýüzlen ýasadyr. İşlese islemesek. Ýani şular günü gelende ýa hiç biri bizim dememizde ýok, ýani bellegimizden çykan ok. Hemmesiniň hatawy soruljakdyr. Şondan nemeleri bolsun, habarlary bolsun. Şonu goşmak istedim. Sağ olun, jemledim. Sağ ol. Kardeşler, vaktim bir neme bolupdyr. Eger söz aljak ýok bolsa men bir neme deýin. Kysgawatlayan bir söz alyp jemleýjek bunda. Neştada bir tyn etsek, hukuk işleyen kanunyň agramy bolan ýurtlarda şunuň ýaly çağırsy, ýani ýeka täksiniň ýa-da ýüze çykaýan ýagdaýynda döwlet we hökümet işgärleriň özüni alyp barma şekli nähil bolup biler diýende. Ene başladyk geňeşliginden polis nemesinden uçaska goýuny, ýani bölüm müdürlüğü diýip. Onuň çağrylary seretýän polisler bar, tülçi, adwokat, ombudsman bar. Ondan soň neme bar? Adwokat geçtim. Indi şolar häkimlik başatanyň yerli nemesi häkimeti. Indi şolar her kim öz nemesinde sosyal media ýaýgynlaşýar. Dünýäniň ýüzünde, ýani Türkmenistanda öyle däl. Her kim öz sahypasynda, şyhakynda halka neme bermeli. Halkyň öňünde bir neme geçmeli, özüniň eden ýa etmedik nemelerini, ýalňyşlaryny ýa dogrulylaryny halkyň öňüne geçip dogrudan dogry aýtmak gerekli. Ondan soň Türkmenistanda 7-8 tane döwlet telewizionyny diýip adlandyrylýan nemeler we programmalar bar. Şolaryň hemmesinde reportajlar görkezilmeli. Men neytralny diýip neme diýip birin olaryň nemesi bar, gazetler bar ýa-da şygarlar bar Türkmenistan neytralny diýip. Altyn asr gazetler bar, Karat Mollum diýip birden gazetler bar, jurnallar bar. Şolaryň hemmesinde Ýyldız Hanym barada makala ýazylmaly, tepeşikler edilmeli. Näçin nädip sebäp boldy maňa? Ondan soň Türkmenistanda 20 owrak ýokary okuwjy aýlar bar. Özüni professor, dosent diýip bilenler bar. Men halka ilmi öwredýän, bilimi öwredýän, ahlak öwredýän diýip bilen professorlar bar. Şular öz sahypalarynda çykyp ketmeli. Öz aralarynda gürrüňdeşlik geçirmeli. Emma döwlet demelerine çykyp ol YouTube'lara berilmeli, ýani sosial mediýa berilmeli. Bu meniň aýdyp geçenim ombudsman bar, näme üçin ady? Näçe ýyldan bäri ýeközi ombudsman bolupdy. Ýa-da Qurban Nazarowa diýär. Ne? Şol çötaýdan gaýtmaly däl, könülgeçden. Jenaýat eden adamlar sorga çekilençe ýok maňa arz etmediler diýip aşgabatda paýtagtda oturmaly däl, özü barmaly. Bir watandaşynyň hukuky bozulypdy, mertebesi dep biletdi. Haklary elinden alınıpdy. Üstünde durmalylar. Ýöne şeratlar bolmaýan bolsa, demek şo taýda döwlet ýok Türkmenistanda. Jurnalistlerimiz hawadaky şagalaňa gatnaşdy diýerler.
Hani şu jurnalistler? Şolaryň çykyşlary bolmaly. Öz sahypalarynda sosial mediada çykyşlar bolmaly. Ýok. Diýmek döwlet ýok Türkmenistan. Bir şekil var. Çepde sağda biz ana oňa hyzmat edýär, maňa humanitar berýär, ene onu getirdiler. Ne biz Birleşen Milletler Guramasyna zenanlaryň, çağalaryň emmesine zerre gelişmek üçin, bagtly ýaşamak üçin her zatlar edýär. Adam insan hukuklary gorulýar bizde diýip. Bary boş zatlar. Öýlerek şoň üçin ýurtdaşlar indi maňa şu wagt şahsy nemeden seretdik, ýani şahsy däl individual, ýani ýeke-tek neme meseleden seretdik. Maňa indi giňişden seredeliň. Ýagdaýlar bolup dura. De facto bolup dura şu zatlar. De jure ýagdaýynda az ýüze çykýar-da halkyň ýüzüne. Şeň ýazyr diýilen zat gelenden bäri soňky Gurbanuly indi Serdar diýilen biri bar. Şolaryň hukuklarynyň döwründen bäri bolup geçipdi. Ýene körnügen şeýle. Bir çetin guşky, o çetin lewap, o tarabyň Balkan, Türkmenistan. Gaýnap durar bu zatlardan. Nerden bolýar bu zatlardan? Halka genosid edilse, halka zulüm edilse, ýörüýte, guramaçylyk bir şekilde bolan daşynyň ýagdaýlary bolýar. Da ýörüýte, ýere soksalar. Şoň üçin bu şu wagtky özüni rejim hökmünde görkezip duran topar ýurdun başyndan gitmeli. Ýurtda akla, hukuga, hylmat berilen bolsa, hormat goýulan, adalet bar bolsa, Merdam Muhammedow ýerden alınıp gidilmezdi. Bolýar kardeşler, ýurtdaşlar, diňleriniz üçin, sag boluňyz, geleniňiz üçin Taňry ýartasyn. Ogdy esen bolsun.